Türkmenbaşdaky we Balkanawatdaky awtobus, taksi kärhanalary Sewitde ýagdyda durmadyk sürüjilerini, ýagny beýleki Sewitlerden gelip işleýän içerki migrantlary işden boşadýar dep Azatlygyň habarçysy habar berýär. Azatlygyň habarçysy işini itiren içerki migrantlaryň bir näçesi bilen ikiçak söhbetdeş boldy. Olaryň beren maglumatlaryna görä, Türkmenbaşynyň şäher taksi parkyna 180 sany taksi bolup, bu olaglar jemi 220 adamy sürüjülük işi bilen üpçün edýärdi. Ýöne geçen hepde vilayet transport bölüm bilen yerli polisiýa idarasynyň gelen kararyna laýyklykda Balkanyny ýalgyda duran sürüjilerden beýleki sürüjiler işden boşadylmaly edildi. Daha soňradan gelip Türkmenbaşynyň şäher taksi parkyna 7 ýyl işlän hemrahem işini ýitiren sürüjileriň biri boldy. Onuň sözlerine görä, bu parkda taksi sürýän 220 adamyň 160 sanysy içerki zähmet migranty bolup, olar türlü vilayetlerden gelen adamlardy. Ýalgyda durmadyk sürüjileriň işden boşadylmagy netijesinde Türkmenbaşy taksi parky boşap galdy diýip Azatlygyň söhbetdeşi aýtdy. Türkmenistanyň iş organlary bilen bagly paraxorlugyň adaty ýagdaýy öwrülmegi bilen işden çykarylan sürüjileriň ýerine täze sürüjileriň alynmagy belli bir wagtlar we şu aralykda ýollaky taksi hyzmatyndan peýdalanýan adamlar, hususan garrylar we çağala ýarlar kän kösener diýip yerli synça aýtdy. Aýdylmagyna görä, taksi parkyna işe girjek yerli sürüjiler taksi ulagynyň ýeline we guratlygyna laýyklykda 15.000 manatdan 40.000 manata çenli aralykda para vermeli bolýarlar. Ulaglaryň köpüsiniň köneligi we soralýan paranyň möçberi sürüjülük işine isleg bildirýän Balkanlylaryň badyny gaçyrýar diýip habarçymyz bilen gurlaşan yerli hünärmen aýtdy. Taksi sürmäge höwes edýän köp diýip bolmady. Sebäbi aýlyk az. 1800 manat aýlyk bilen günde 220 manat plany zordan tapyp bolýar. Gündelik planyny dolmadyk sürüjiniň aýlygyndan tutulýar. Sewitlerden iş tapman gelen we gaty kösenýän adamlar islemese, peýdasyz zähmet üçin para berip çykdyja etjek adam ýok. Dip adynyň aýdylmalyk şertine gurlaşan hünärmen aýtdy. İş organlary üçin soralýan paranyň ýyl-ýyldan köpelmegi, häkimetleriň bu mesele düýpden başgalyrmalygy adamlaryň barhakän daşary ýurtlara gitmegine sebäp bolýar diýip synçylar aýdýar. Taksi sürmek üçin 40.000 manat para berenlerinden Balkanlylar ol puly Slovakiýa, Polşa, Germaniýa, Kanada ýaly ýurtlara iş wizasyny almak üçin çykdyja edenlerini gowurýarlar. Balkanlylar soňky döwürde günwatar ýurtlarynda azyndan $2.000 möçberinde aýlyk berjekdigini aýdan firmalar bilen gurlaşyp çakylyk hatlaryny aldyrýarlar. Diýip ýagdaý gowulýan yerli çeşme aýtdy. Şeýle-de Sewitdäki Newit, Himiýa, deňiz portiýaly ul işçi güýjüne eýe bolan pudoklarda hem işleriň petelmegi netijesinde soňky bir ýylda Balkandaky iş organlaryny ýitirýän içerki migrantlaryň sanynyň köpelenligi, olaryň bu vilayaty terk etmegini dowam etdirýänligi habar berilýär. Mary vilayatynyň Mary şäherinde 23 martda köpçülükleýin ýowar geçirildi. Büdjet işgärleri edara kärhanalaryň ýerleşýän çäklerinde arasaçylyk we awatlaýyş işlerini geçirdiler. Jemaat hojulugy müdirliginiň işgärleri bolsa bu işleri köçelerde ýaýwanlandyrdylar. Yerli resmiler ýowaryň geçirilmeginiň sebäbi barada açaçan düşündürüş bermeýän mahaly büdjet işgärleri muny aşawatdan barlykçylaryň gelýändigi bilen baglanşdyrýarlar. Şenbe güni ähli büdjet işgärleri üçin ýowar güni boldy. Ýowar irden saat 8-den öýlen saat 4-de çenli dowam etdi. İşgärler öz edaralarynyň öňündäki bardürleri, köçeleri sıyryp süpürdiler. Olar yer böleklerini agdardylar, agaçlaryň aşaklaryny arasaladylar we edaralaryň haýatlaryny renklediler diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 25 martda Sebitden maglumat berdi. Büdjet işgärleri ýowarda peýdalanylajak arasaçylyk we awatlaýyş işleri üçin käbir serişdeleri şolsanda haýatlary renklemek üçin boýaglary öz maddi serişdeleriniň hasabyna satyn almaly boldular. Her işgärden 30 manat pul ýygnaldy. İşgärleriň köpüsi indi ýowarlar üçin hem pul ýygnalyp başlandy diýip öz aralarynda nägileliklerini beýan etdi.
Dip marly büdjet işgäri anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Onuň tasdiklamagyna görä ýogora gatnaşmak islemeýän käbir işgärler arasaçylyk we awatlaýyş işlerine gatnaşman hem bilýärler. Ýöne olar munuň üçin edara başlygyna 20 manady para hökmünde bermeli bolýarlar. Şenbe güni Jemaat Hojalygy Müdirliginiň işgärleri hem şäherde giň gerimli arasaçylyk we awatlaýyş işlerini geçirdiler. Bu işler giýişlik sagat 6 çenli dowam etdi. Bugün arasaçylyk we awatlaýyş işlerini geçirýän işgärlere häkimligiň wekilleriniň hut özleri gözegçilik etdiler. Dip habarçymyz gurrun berdi. Yerli resmiler ýoborun geçirilmeginiň sebäbi barada açaçan düşündürüş bermeýärler. Ýöne büdjet işgärleriniň ençemesiniň anonim şertde habarçymyza aýtmagyna görä, köpçülikleň ýoborun geçirilmegi aşawatdaky ministrliklerden barlagçylaryň gelýändigi bilen baglanyşykly. Adatlyň bu barada şäher häkimliginden telefon arkaly teswir almak synançyklary oňy netije bermedi. Täjikistanyň häkimetleri geçen hepde Moskwadaky konsert zalyna ýaraglar bilen hüjüm etmekde şüphelenýän 4 täjik raýatynyň garyndaşlaryny taklaýar. Bu sorag etmeler Russiýanyň alyp barýan derňeginiň çäginde amal edilýär. Crocus City Hall konsert zalyna edilen hüjümüň jogapkärçiligini Islam döwleti ekstremistik topar öz üstüne aldy. 20 martda adamlar Sovet döwründen bäri meşhur rock toparynyň konsertine tomoşa etmäge taýarlanan pursady 4 adam yaraglardan od açyp başlady we soňu bilen zaly oda berdi. 26 martdaky ýagdaýlara laýyklykda hüjümde helak bolanlaryň sany 139 adama ýetdi. Mundan başga da 120 töwerege adam sike salyp, olaryň aglabasy, ok ýa ýangyn ýaralary bilen keselhana ýerleşdirildi. Hüjümi amala asyrmakda Russiýada zähmet migranty bolup işleýän 4 täjik raýaty şüphelenýär. Bularyň 4-si 24 martda Moskwanyň sudynyň hökmi esasynda 2 ay möhlet bilen detlapky tutuşhana ýerleşdirildi. Bu şahslarda agyr ýenjilendigini görkezýän urgy izleri bardy. Käbir tasdiklanmadyk maglumatlarda olaryň tutuşlyk wagty gynnalan bolmagynyň mümkindigi hem bellenilýär. Täjikistanyň paýtagty Duşanbede we onuň töwereklerinde kanun goraýjy idaralar bu adamlaryň garyndaşlarynyň öýlerine geldiler we olary soragy çekdiler. Bu barada olaryň goňsulary we garyndaşlary Azatlyk radiosyna gurrun berdiler. 25 martda Duşanbeň gündogrundaky Wagtat şäherinde şüphelenýän hüjümçileriň biri Murodali Rajabalizodanyň ejeti, dogony 2 daýysy we beýleki käbir garyndaşlary öýlerinden akdildi. Bu barada 25 martda yerli bir işgär Azatlyga gurrun berdi. Beýleki bir şüphelenýän Muhammed Sobir Faizowyň aýdynlaşdyrylmadyk sandaky garyndaşlary hem Duşanbedäki öýünden akdildi. Täjik resmiýetleri bu soňky çärleri boýunça beýanat bilen çykyş etmediler. Moskwada adamlar hüjümüň pidalaryny ýatlap, wakanyň bolan ýerine gül destelerini getirýärler. Halas edis işgärleri otda köp ziyan düşen dethanyň harabaçylyklaryny arasalamak işlerini alyp barýarlar. Russiýanyň döwlet eýçiligindäki TASS habar gullugynyň maglumatyna görä, hüjüm bilen iltisikli 8 adama aýplama bildirilipdir. Moskwanyň basmany etrap sudy 4 hüjümçi jaý kirey berendigi aýdylýan, şahsiýeti aýan edilmedik bir adamy hem tutulukda saklamak barada hökm çykardy.